Türkmen iyili elhamdülillah köpler zinana cemaat qowriya erinin salih bolmagyny. Hem gyýda olanlar, hem gelin Türkmen hemmesi dua ediýärler erim salih bolsun, jufti ýoldaşym salih adam bolsun diýip. Elhamdülillah. Emma bir az adamlar var. Zinanasy halam ýa şol adamyň dindar bolmagyny. Şol adam haramy ulaşdy qowriya. Mahbarada haram zat gözläp baham oturmagyny qowriya. Ýaşy tefsir jeleseti Rasulullah'ın ýaşaýyşy çynnotyňyz görüp duňyza hamany zinanasy iyi bermeýär. Ya Hazret Ebu Haysemani wede zinanasyny iýdin gözlemän galdy. Zinana bolsun, er bolsun, inata bolsun, dogan bolsun, Hudaýyň nurunyň alqaljak bolandan soňra şoň ýüzüni bir adam gözläpdi dininden galsa bilýäňin şu dünýede näme zejri bar. Odal kan agdalandyrşy min berdi. Şol adama Hudaý zejri berýär, näme zejri berýär? Şoň zinanasynyň özü şoňa düşman bolýardy.